meninkiden. Sen dünýäňda men ýöne barsan, armany göwnüm kimsindiken. Sagadım aýlany günler etdi, ahir sen bolşuňa sabrym ýetdi. Öňseýen kalp seni bugün unutdy, sen gazallan bolsaňam gerekli alinni. Ataşym seni doňdy ýörek seret öwürdi tersine çarky pelekdin. Gülen ýüzüň bu naglaýan üçin agyr degdimi ýa saňa ýören göçüm. Gözlerime meni seni